Dünyadaki howplar käbir adamlaryň erwetlik edýänlikleri üçin ýüze çykan okdy. Eýsem, käbir adamlaryň şol erwetliklere garşy hiç zat etmeýänlikleri üçin ýüze çykýar. Albert Einstein. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler, men jurnalist Allamurat Rahimow. Bugun 2022-nji ýylyň 30-njy maýy Ada Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşene başlaýar. Hormatly dinleýijiler, ha bilişiňiz ýaly ýene-de Türkmenistanda raýatlanmadyň yüz bolup duran etady kynçylyklarynyň biri, howa gatnaglary bilen baglanşykly kynçylyklar ýurda dolanyp barmak ýa-da ýurda dolanyp barangdan soň ýurdun içinden çykmak bilen baglanşykly mesele bolup dur. Inni soňky günler Türkmenistanyň resmi çeşmeleri ýa-da Türkmenistanyň resmi hökümetine ýakyn çeşmeleriniň berýän maglumatlaryna görä hamala kadaly howa gatnaglary açılıp başlanmışın. Olağam ilkinci hökmünde Germaniýanyň Frankfurt şäheri diýilip elan edildi. Soňam Birleşen Arap Emirlikleriniň paýtagty Dubai diýip elan edildi. Ýöne hepdede şol elan edilen maglumata görä howa gatnaglary hepdede bir gün boljak. Ýolagçy gatnaglary. Indi oňa da bilet almaklygyň ol mümkin adat raýatlar üçin oňa bilet tapmaklygyň mümkin dälligi öz-özünden düşünükli. Da sebäbi bu atlandyrylan esasy uğurlar ya ha şu Türkmenistanyň işe toparlarynyň gatnaýan ýollary, uğurlary ya da şu diplomatik işgärler, diplomatik merkezleriň işgärleri şolaň esasy gatnaýan uğurlary ya da Türkmenistanyň prezidentiniň yegenleriniň şoň tohumlarynyň esasy gatnaýan uğurlary. Ondan olardan ýöne geçip bilet alyp bilmejekmi ol öz-özünden düşünükli zat. Ya da şu şäherleriň üstü bilen indi başga ýurtlardan baryp indi sen ýurduňa dolaýan diýsem näme etmeli? Şu şäherlere barmaly, ýanky şäherlere dünýäniň başga bir künjünden gelip. Diýmek beýle diýmek näme? Ilki sen bir ýurtdan başga ýurda gitmek üçin sen şo ýurda sen heme viza tapmaly, viza almaly, üstüne de bilet almaly. Ýene de barangdan soň o şäher aýdal Frankfurt şäherine baran bilen sana ýene de Türkmenistanyň şol uçoruna bilet tapdyrjakmy, tapdyrmajakmy öz-özünden düşünükli da tapdyrmajakdy. Ine şular ýaly kynçylykly bir eziýetli bir şähere hamala halkyň aladaty edilýär diýilip elan edilýär. Indi soňky günler ýene de adamlar begendiren bir habarlaň birem hamala Ortiýadyň Kazan şäherinden hepdede bir gedek ýolagçy uçurmuşyn. Indi şoňa da begenerli bir waka hökmüne garamak mümkin näme üçin? Bu ýene de ýanky ýaly. Türkmenistanyň içinden Ortiýada gatnaýan, şu gün gatnap biljek esasy adamlar kimler? Ýene de ýa şol işe toparlaryň adamlary, işe toparlaryna degişli adamlar, telekeçiler, baý telekeçiler, ýa diplomatlar, ýa da şu Türkmenistanyň öz prezidentiniň öz ýakyn garyndaşlary. Indi ýene de şolardan ýöne geçip sen bilet alaýyn diýende, ýene elan edilen biletden öz bakatyna heresen ol adam küjün bakaty ol Türkmenistanyň garawadarynyň bakasy bilen alaňdan arzan baka bolanlar. Türkmenistanyň resmi kursy bilen dollarda hatapdan ol gaty ullokan baka bolýar. Ýöne soňky elan edilen bakalardan çen tutsaň $400 diýildi, $400 tähel gowrak diýildi. Şoň bakasy kadandan uşak bolsaň ýöne şo $400 da bilet tapmak şuň gün mümkin däl diýerler. Gyzyklanyp gördüm, kadany okap beren student ýaşlar bilen bolýan ýok, bilet ýok diýerler. Birinciden şo bileti tapmak üçin şo Türkmenistanyň hökümeti bilen arada durýan adamlar tapmaly. Ýagny konsullugyň işgärleri bilen onu tatýanlar kimler? Türkmenistanyň konsulluklarynyň üstü bilen almaly ýa-da Türkmenistanyň öz içindäki Aşgabatdaky şol Türkmenistan howa ýollar kampaniýasynyň özünden almaly. O taýdan baryp garyndaşlaryň alyp bolsaň saňa iý bermeli. O daşary ýurtda oturan ýerinden bilet almak mümkin näme? Üstüne de daşary ýurtdaky Türkmenistanyň ýyşganarynyň adamlaryna çykan ýerde o meselede aňsatdylar. Ine onu biz Türkiýanyň meselesinde görüp ýörüz. Istanbul şäherinden aýda ýylda bir charter uçary uçýar, onuň şoňa da bilet almaklyk mümkin näme? Sebäbi öňü bilen ol bileti sen nirden almaly? Bular aýdýan konsulluga ýututuň diýär, konsulhana. İstanbul şäherine Türkmenistan konsulhanasyna ýututup taýda öz atlaryny ýazdyryp gaýdýarlar, görgüldir. Ýöne şo taýyk 1 ýyl mundan 2 ýyl mundan öz atlaryny ýazdyryp nowata durup bilet alyp bilmeýän ýören adamlar bar. Emma gelip bir aý mundan ýarym aý mundan öz atlaryny ýazdyryp bilet alyp berler. Olar näde bolýarlar şo bileti?
şol arada durýan haramzada adamlar tapýarlar. Olar heme öz kiseleriniň bähridini görýärler, hemem şo puly ertip şo konsullugyň işgärlerine berýärler. Näme üçin o taýda arada adam peýda bolýar? Sebäbi şol $300 durjak, olam ýene resmi elan edilýän bakaty $300 teorek diýip elan edilýär. Her gedek İstanbuldan uçýan uçoruň, ýol uçuşlaryň biletiniň bakaty boly. Iň soňunda şo bileti hakykatynda almak üçin, el almak üçin $2000-3000 pul tölemeli. Şeýlelikde de şo Türkmenistanyň konsullugy bilen arada adamlar peýda bolýar. Şo bilet satýanlar hem şolar. Şolar tapyp bilseňe, şonça bahany berip bilseňe sen bileti alýan. Şol adamlar sen tapyp bilmeseň şonça bahany tölemäge sen razy bolmasaň şonça da puluň ýok bolsa sen gidip bilenok. Indi şo kadana ýola goýulan uçoruň ýagdaýy hem şuň gününe şollar ýaly bolupdy. Hepde de bir gede uçmalýar. Oňam bakasy ýankaýjyşymy ýaly ol asmandan atalan bakaýna şu taýda elan edilen resmi bakadan çen tutsok şu taýda. Ine Türkmenistanyň Türkmen portaly ile ýa-ni Türkmenistanyň hökümetine ýakyn çeşmelen bir ýeriniň 24-nji maýda elan edilen bakalaryndan çen tutsok resmi narhy inha Dubaýa uçýan uçar üçine 6700 manat diýilýär resmi narhy. Kazana uçýan uçoruňam Türkmenistanyň öz içinden uçýan uçara bilet aljak bolsaňam 8020 manat diýilýär. Indi şol ýa-da şo bir tarapdaýyn diňe şuň bakaty, ine şunça baka. Indi bu dollardaky narhy näçe? Dollardaky narhyny Türkmenistan Kronika saýtynda garawazar bilen hasaplananna tebäbi akwazar, indi resmi narhy boýunça hasaplatan, onda Dubaýa uçýan uçar üçin bilet aljak bolsaň, eger resmi kursdan olam 3,5 manatdan bolýar bir $1 kursy. Onda $1914 töwerek tölemer bolýar häzirki narhy boýunça. Garawa resmi narhy boýunça. Ýöne garawalaryň narhy boýunça onda $20 töwerek, 20 manatdan töwerek bolýar şu gün $1. Onda $344 bolýar. $344 töwerek bolýar. Dubaýa uçýan uçara aljak bolsa. Indi 8000 manat kadana uçýan uçara aljak bolsaň 8000 manatdan tägel gowrak diýdik. Onu resmi kurs boýunça aljak bolsaň $2000 hem köprek tölemeli. Eger garawadaryň narhy boýunça aljak bolsaň onu $411 töwerek diýip ha görkezdirler. Ne şu hakyky narhy şu. Türkmenistanyň resmi çeşmeler hem şunu elan edýär. Diýmek şu diýmek näme diýmek? Türkmenistanyň öz resmi hökümeti hem garawadar kursunyň, dollaryň garawadar kursunyň bardygyny boyun alýarlar. Şu bahana elan etmek bilen. Resmi ýagdaýda. Bolýa, indi ýöne şu bakadan aljak diýende de şo bilet ýok. Indi şu taýda Türkmen portaly diýen saýty, şu taýda Türkmenistan howa ýollarynyň telefon nomerlerini goýan bolupdyrlar. Indi şu nomerada ine Türkmenistan Kronika saýtynyň neşiriniň jurnalistleri jaňa çek bolup synanypdyrlar, şu taýda öýler amaýdýarlar, synanypdyk bolýan, şoňa jaňa dip bolmady diýe. Şo görkezler nomerler goýunça jaň etdik. Bonuň şonu hiç kim alanok. Gidýär jaň gidýär, ýöne hiç kim alanok. Onda näme üçin o nomerler goýulýar? Olam belli-de. Ýöne göz üçin goýulýar şo nomerler. Ha Türkmenistanyň resmi howa ýolları kampaniýasy işleýär, ha nomerler diýen olup şo dünýä jemgyýetçiliginiň gözüne çöp atmak üçin goýulýanda, emma jaň edende hiç kim alanok. Alaýyňda dinle sen şo bakadan sen häzir şonu men özüm alaýyn diýende de onlaýnda ýa-ni telefonyň üstünden olam mümkin däl. Sebäbi iki ýaka jaň edip bilenler bar, bilen habarlaşanlar bar. Olar aýdýar jaň edýär, ana aldyrdyk diýär, ahyrdan jaň edip aldyrdyk, bir gedek bir aýal maşgala jogap berýär, bilet ýok diýär. Öňdäki inniki hepde boljaklar, indi şu hepde bir gün ha kadandan uçýar, aýyň birine. Oňa bir ýok, inniki hepdeden gurrun nedýät bolan ýok, geljek hepdelerde de eýem satyldy diýerler. Indi o bilet onu kimler alypdyr? Ýene bir zady gödüňde tutmaly. Kadandan Türkmenistanyň üstü bilen başga şäherlere gitjek bolup beren ortiýetiň öz raýatlary bar. Russiýa Federatsiýasynyň öz rus raýatlary bar, rus orslar bar. Şolara me häzir kugünine giýirilen, ortiýada garşy giýirilen, howa gatnagylaryna giýirilen halkara sanksiýalar sebäpli ortiýetiň özünden uçorlaň gatnaýan uçorlaň taanyň ören adalanlygy sebäpli inni daşary ýurtlara uçýan uçorlardan peýdalanyp daşary ýurtlara çykjak bolýan ortiýetiň raýatlary kän, müňler şaraýaty bar. Olar hem ýanky şol mümkinçilik tapanlarynyň
tapan mümkinçiliklerden peýdalanyp şeýdip şo goňşy ýurtlara uçup şolaň üstü bilen daşary ýurtlara çykjak bolýar. Onam göňünde tutmaly. Şu gün diňe Türkmenistanyň raýatlary o taýp bilet aljak bolup barany. Şol häzirki çädeligi eşdip, ortaýatyň öz raýatlary kalanyň üstü bilen häzir gün Türkmenistana baryp, Aşgabatda baryp, Aşgabatyň üstü bilen başga ýurtlara gitjek bolup ýören raýatlar hemken. Onam göňünde tutmaly. Şonu göňünde tutan ýagdaýynda hepdede bir reis Türkmenistana uçurun asla hiç saat değerligi ödedilen düşünükli bolýar. Indi şuňa öden şu gün şol ýurda dolanmak isleýän adamlar bilen baglanyşyk bir mesele hiç çözgüt beren o. Ýakyn wagtlarda ýagdaýyň üýtejegine de umyt ýok. Näme üçin? Bular aýdýar, ne ýuwaşlyk bilen Türkmenistanyň öz häkimetlери aýdýar, ýuwaşlyk bilen biz diýär şol problemany çözmeklige girişdik diýen bolýarlar. O ýuwaşlyk bilen bular häzir girişip o güýde ýetýän şäkadaly reisleriň tek ýoly goýuljakdygy belli däl. Ýöne güýde ýeten soň ýene ýagdaý näme boljak? Ýene koronawirusyň pandemiýasy güýçlendi diýilen bagana peýda boljak. Näme üçin? Siziň soňky 2 ýyl bäri görüp oturuşyňyz ýa-da güýde gelýän bular näme diýär? Şu zatlar gurnap berenler we pandemiýa diýen benany gurnap beren, şo taklany gurnap beren adamlara bagana köpelýär. Näme üçin? Dümek sezonu gelýär. Dümek köpelýän bolýan ana koronawirusyň derejesi keselýän adamlaryň derejesi ýokarlygyny diýip bulara bagana peýda bolýar da saňa diýagnoz goýýarlar. Adamlar şu gün dümek diýilen zadyny ýetip gitdi. Dümekläp barsaň saňa näme hili diýagnoz goýýarlar. Menen arada ýene de dümekledim bariýan test tapşyrýan bolýar tende diýen koronawirus we öýüňde oturmaly maňa şuňa diýagnoz goýdylar. Koronawirus diýip. Bolmasa hemme simptomlary, hemme alamatlary, adaty dümek alamatlary. Ýöne bir adaşyk burnuň akýa, äskirýän, üstürýän, barýan bolýar saňa koronawirus diýip diýagnoz goýýar. Ana maňa ýene de şolar ýaly men ikinji gedek şeýle ketelläp açyldym. Dümeň alamatlary bilen maňa ikinji gedek gene sprawka berdiler. Näten koronavirus bilen ketelläp açylan adam diýip men elimde häzir şolar ýaly guwanam. Indi bir tarapdan bu beýlek gidip gelmek üçin amatly şo sprawkany görüp koýýan şu gün boly goýberýärler. Goňşy ýurtlara gidip gelip bolýar, taşary ýurtlara. Ýöne beýlek tarapdan men diýjek bolýan adam häzir Türkmenistanyň howa gatnawlary ýuwaşlyk bilen açyljak diýerler. Ýuwaşlyk bilen şeýdip açýançalar güýt gelýär. Güýt gelen soňam o bütün dünýä saglyk guramasy diýen gurama bakana diýer. Ýa-ni dümek tedony peýda bolýar-da ýene täzeden karantin çäreleri güýçlenýär adamlar. Türkmenistana da ýene de bakana bolýar. Türkmenistan ýollary açyp ýetişýänçe koronawirusyň depgini güýçlendi diýilen bakana diýer. Ondan ýene de ýollar şo jagada ýola goýan häzirki reisler hem ýatyrylýar. Şoň üçin bular hökümet ýola goýjakmy howa gatnawlaryny kadaly. Urtut ýola goýmaly häzirden. Hepde de bir gedek diýäli, ondan ýöne bir kysany şähere diýäl. Dünýäň ähli ýurtlaryna şu koronawirus pandemiýasyndan odal nähil gatnawlary bolan bolsa, şonça adamdan şonça gatnawam häzirden başlap ýola goýulmaly. Şonam kim talap etmeli? Şonam adamlar siz talap etmeli. Siz talap etmeli adamlar. Barıp şol howa ýolunyň Türkmenistan howa ýolları ofisiniň kampaniýasynyň ofisiniň gapasyny depmeli, baryp hökümet daşary işler ministrliginiň öňüne barmaly, baryp hökümet edaralaryna barmaly. Türkmenistanyň içindäki sizler, siz daşyndakylarym, siz ilçehanalar, konsulluklar gapylaryny depmeňizi bet etmeliler. Şolary bizar edip durmaly. Goý şolaň öýleri onuň Türkmenistan hökümetine basyş görkezinde öýleri aladasyny etdiler. Olar öz işi. Näde onu ýola goýjak? Bütün dünýä ýola goýup otur. O näme üçin Türkmenistan hökümeti şonu ýola goýmaly? Indi bulam meselem bu tarapy, size bagly tarapy. Indi häzir gün orsiýet bilen baglanyşykly mesele ýene gaýdyp gelsek, orsiýetde häzir 10 miňler şaraýatymyz Türkmenistan orsiýetde ýa pasportlaryň möhletini götürip, ýa köne pasport götürip, köne pasportlarynyň möhletini uzaldyp bilmän we onu uzaltmak bolan o köne pasportyň möhletini. Şoň bilen kösenip berenler we üstüne wizalaryň möhleti geçip ýa-da wizalar bolman kösenip beren raýatlarymyz ken. Oň üstüne propiska bolman şeýdip kösenip berenler ken, okullaryny götüren ýaşlanmadan ýurda gaýdyp bilmän şeýdip kösenip berenler. Indi Türkmenistanyň ortaýatdaky ilçehanalar Türkmenistana gaýdyp gitjek bolýan adamlarym da, biziň adamlarym da. Şol wagtla şol ýurda dolanyş sprawkasy diýip bir zatda kepilna, ýurda dolanyş ýa-ni 6 aýlyk möhlet bilen berilýär. Şonan beren oklar eken şu gün şo ýüde çykdy.
Bolmasa şo näme gerek? Ne Türk ne Orsiýadyň häkimiýetleri ýaňýakin mart aýynda daşa ýurt gatnawlaryna, ulug gatnawlaryna, ýa-da gatnawlaryna giýirilen, pandemi bilen baglanyşykly giýirilen çäklendirilmeden ýatyrylýanlygyny elan etdiler. Ýagny ýoldan gaçylýanlygyny elan etdiler. Ene şo arada da şu mart aýynyň 11-ine Türkmenistan wagtda ýürüýte karar çykdy. Käbirler ýalňyş ýa mart aýynyň diýe 17-sine ýa 18-sine elan edildi diýe. Ýok. Mart aýynyň 11-ine elan edildi. Ne şu arada kararyň teksti ştada çykdy. Ýene Izvestiya gazetiniň онлайн сахифасында Российская Федерация сняла введение из-за COVID-19 ограничения на полеты 8 стран. Yani 8 tane yurda diye bu vagatnawlaryna giýirilen ololky şäklendirmeler aradan aýryldy diye şu yurtlaryň hatarynda da kimler var? Şu yurtlaryň hatarynda Azerbaycan, Ermenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan we Eýran. Türkmenistan bu vagatnawlaryna giýirilen şol şäklendirmeler 11-nji martda ýatyryldy. Beýle diýmek näme anagla diýe Orsiýadyň öz kanunyna göre, şo pandemiýa bilen baglanyşykly täze kabul edilen kanunyna göre, şol howagatnawlaryna garşy giýirilen düzgünler ýatyrly diýilenden soň 90 güniň içinde daşary ýurduň raýatlary şo ýurdu terk etmeli, Orsiýadyň territoriýasyny terk etmeli. Daşary ýurduň raýatlary diýilen raýatlar şol egilişik edilen raýatlar bar. Şolaryň içine bizim Türkmenistanyň hem raýatlary ýygy. Egilişik edilen raýatlar diýmek näme? Şol pandemiýa başlanany bäri Orsiýadyň häkimiýetleriniň kabul eden kararyna göre egilişik edildi. Ýagny sen dokumentin möhleti gutoran bolsa, widan möhleti gutoran bolsa, şolar joňa göz ýumdylar, hiç ýyl çäre görmediler. Inni 11-nji martdan başlap 90 günüň dowamynda şol adamlara ýurdu terk etmeklik üçin möhlet berildi. Orsiýadyň kanuny şonu talap edýär. Indi şo möhletem 90 gün diýilen möhletem şu 9-njy iýuny tamamlanýar. 11-nji martdan hasaplap başlatan kalendar boýunça, ýyl kalendary boýunça 9-njy iýuny şol 90 gün gutorýar. Şondan soň Orsiýatyň içeri işler gullugy hiç kimi ýanky egilişik edilen raýatlary propiska goýanok. Propiska durmak üçin sen ýa şo taýda galmak, Orsiýatda galmaga sen elinde hökman bir resmi esas bolmaly. Ol nähili esas? Sen elinde hökman Orsiýatyň wizasy bolmaly, uzak möhletliň wizasy bolmaly. Ol widan almak üçin hem sende bir delil bolmaly. Ýagny sen iş alan bolmaly, ýa sen okuw ýeren bolmaly. Şo taýp şolar ýaly bir esas bolmaly. Indi sizde de şolar ýaly esas ýok bolsa, şolar ýaly adamlaryň esasy raýatlarynyň sany müňlerçe şu gün Orsiýatda. Siz hökman 9-njy iýuna çenli Orsiýaty terk etmeli. Bolmasa sizi tutup hökman deportasiýon lageryna salýarlar. Eýem şolar ýaly deportasiýon lagerinde oturan onlar şatan biziň raýatlarymyz bar. Olar näme üçin talyndy? Olar hatta şol egilişik edilen döwürde de propiska durup bilmedik adamlar ýa-da pasportlarynyň möhleti dolup şolar gitmeli edilen adamlar gitmeli möhlet berilen. Olar ilki saklanlaryny näme edýärler? Sana senden talep edýärler. Näme üçin sen propiska durmadyn? Sen hökman propiska durmaly. Sana egilişik edilen bilenem sen ýöne gezip bermeli diýilen zat ýok. Sen baryp propiska durmaly. Bizim käbir raýatlarymyz näme edipdir? Şo döwürde egilişik edilen döwürde de propiska durmaly. Şeýdibem ýanky şo propiska düzgünni bozupdyrlar. Şolar ýaly adamlaryň 77 tanysy biziň Türkmenistan raýatlarynyň 77 tanysy ýadyr Moskwaň Sahyr-Wadynyň migrasiýa merkezi bir merkez bar. Şo taýda türler görgündir. Şolaryň käbirleri häzir şu güne çenli 2 ýyl bolay wagt ýary oturanlar amma. Indi olara kim eýe çykmaly? Olara Türkmenistanyň hökümeti eýe çykmaly, Türkmenistanyň ilçihanasy eýe çykmaly. Ýöne şolara eýe çykanoklar. Indi o arada gurrunga häzir ýene dolanyp geler. Şolaryň akwaly barada, ýagdaý barada da maglumat çykdy. Soň ene bir kunlukda. Indi eger siz Türk Orsiýatyň özünde galjak bolsaň, galmak isleýän bolsaň, Türkmenistana dolanmak islemeýän bolsaň, indi aýdal siz Orsiýatdaky okuw jaýlarynyň bir ýerini gutorupsyňyz. Indi siz Türkmenistana gaýdasyňyz gelen. Oň üçin sizde nähili tutaryk bar. Şoň üçin Türk Orsiýatyň özü ýürüýte bir kanuny bar. İçeri işler ministrligi tarapyndan kabul edilen bir düzgüni bar. Nä şonu men görkedeýin, nähili esasda Orsiýatyň okuw jaýyny gutorup,
ortatda galjak bolýan adam nähili esasda şo taýda wagtlaryň ýa-ni bence diýip временное вид на жительство diýip bir ýyl ýa 2 ýyl möhlet bilen berilýän size bir ruhsatnama bar. Şonu almak üçin siz birinciden aştaýda 2 tane şert görkezilýär. Olam şo kanun şoňa mümkinçilik berýän kanunyň adyny ýatda saklaň. Siz ortatda ýaşap ýören ortaňyz şo kanunyň berýän mümkinçiligini peýdalanjak bolsaňyz şo kanunyň nomeri federal kanunyň nomeri 115 keteçelik faza. 115 keteçelik faza federal kanun diýilýär şoňa. Şo kanunyň 6-njy maddasynyň 3-nji bendi şo ortatda ýaşap beren daşar ýurt raýatlaryna ortatda galmagy mümkinçilik berýän bir kowta diýip bir zat bar. Kowta diýmek belli bir her ýurduň raýatlary üçin berilýän belli bir norma bar. Şoda norma diýmek, o kowta diýmek, şo norma diýmek näme? Aýdaly Özbegistanyň raýatlarynyň her ýylda ortatda galmaklary üçin şolaryň kabul edilýän adam sany bar. Mesela düşün aýdaly Özbegistanyň 500 tane adama her ýylda arza berip ardan esasyna ortatda şol ýanky wagtlaryň hemişelik oturumy diýip wagtlaryň oturumy diýilýän statusy almagy mümkinçilik berýän ýörüýte norma bar. Türkmenistanyň hem raýatlary üçin şol norma bar kabul edilen. On sany men ýalňyşmaýansam 150 töwerek adama galmagy Türkmenistanyň raýatlaryny arza bilen ýüz tutmagy mümkinçilik berilýär. Şolardan hem saýlap alýarlar onda. Migrasiýa gullugy şol şoňa arza beren adamlaryň içinden özleriniň öz kriteriýalary boýunça, öz talaplary boýunça şoňa taýdanda konkurslar bar. Olaň şoňa taýdanda 150 töwerek adama galmagy, ýagny wagtlaryny oturmagy mümkinçilik berýär. Ýöne ol gaty a Türkmenistanyň tutuş şu taýda ortatda ýaşap beren äkli raýatlarynyň sanyny gödüňde tutsaň, ýylda 150 töwerek diýilýän adam o desine kabul edilýär. Şoň üçin oňa arza berip oturmagy, oňa garaşyp oturmagy hiç peýdasy ýok. Täbäri men tanışlamyň içinden arza berenler bar. Ýöne eýem arza berip ýetişmäk hak diýe eýem kwotaň nomeri dolly kabul edilmeli adamlary eýem biz bir gün içinde kabul edýärler diýe. Eýem şol arza berjek täbäri arza berýän adamdan sany köp. Şoň üçin ýanky norma boýunça kwota diýilýän zat boýunça arza berip oturmagyň o taýda şansy gaty uçypsyz. Indi ikinci mümkinçilik näme? Şo kanun boýunça ikinci mümkinçilik, ýene bir mümkinçilik bar. Şol kwota diýilýänden hem daşary bir mümkinçilik bar. O mümkinçilik şu Orta Federasiýasynyň içinde döwlet okuw jaýyny gutoran bolsa kimde kim? Döwlet okuw jaýy diýilýän zatlar, o näme? Institutlar, döwletde degişli institutlar, universitetler, kollejler, uçýdişler, şolary okap gutoran bolsa, şo kanunyň esasynda da galmagy haky bar. Yine de şo kanuna siz salgılanıp bilýän şo ardaňyň. Näştaýda näme edilýär? Şo arada kanunna. Иностранный гражданин, являющийся гражданином государства, входившего в состав СССР. Şol haýsy ýurtlaryň raýatlary şo boýunça galyp bilýärler. Şo okuw jaýlaryny okan raýatlar. Şol diňe odalky Sowet Soýuzynyň düzümine giren respublikaň raýatlary. Şolaryň içine bilişiňiz ýa Türkmenistana girýär. Indi Türkmenistan odalky SSR-iň düzümine giren respublikalaryň biri. Indi sizem şoň raýaty. Siz okuw jaýyny gotordunuz, indi ortatdan wagtlaryny oturup alasyňyz gelýär. Şolar ýaly получивший профессиональное образование в государственной образовательной организации высшего образования, государственной профессиональной образовательной организации или государственной научной организации, расположенных на территории Российской Федерации, по имеющим государственную аккредитацию образовательным программам, вправе обратиться с заявлением о выдаче разрешения на временное проживание в Российской Федерации. Şol wagtlaryny oturmalyk üçin ýanky şultan alyp geçilen okuw jaýlaryny gutoran bolsa, okap ýören bolsaňyz däl, gutoran bolsaňyz ýanky ýal arza berebilýäňiz. Hem şol ýanky goýulan, görkezlen kanunyň norma ýanky nomerini arzaňyzda hökman görkezdiň. Ine şu federal kanunyň şu nomerli kanunyň şu maddasy boýunça men size ýetip ýanyp siz migrasiýa gullugynyň degişli bölümine arza bermeli.
Ona migrasiya gulluğuna baraňyzda olaň özleri düşündirer. Haýsy adresa, haýsy organa ýüz tutmalygyny düşündirer. Şonda siz arza berýäňiz, size ýüze gürmäge bunyň haky ýok. Siz kanun bozmadyk bolsaňyz hiç şerde, sizin ozalky wizaňyzyň möhürleti gutarmadyk bolsa, sizin pasportyňyzyň möhürleti gutarmadyk bolsa, häzirki täze girilen düzgüne görä 2024-nji ýylyň 31-nji dekabrına şeýle uzaldyp ýetişen bolsaňyz, ilçihanada ýa konsullukda okuwjany gutaran islerini adam ýütutup bilýär. Indi bu döwlet okuwjaýlaryna degişli. Eger siz ýa-ni şahsy okuwjaý diýilýänler bar, universitetler diýilýän, ýa hususy kommersiýa esasyna. Olaň akkreditasiýasyna bagly. Şolaň akkreditasiýasyna bagly. O baradaky meselem siz migrasiýa guruluguna bar ýokman maslahatlaşyň. Eger siziň okuwjaýyňyz döwlet okuwjaý däldi, hususy okuwjaý bolup, siz kommersiýa esasyna okuyan bolsaňyz, onda o meselem siz migrasiýa gurulugunyň soraň. Sebäbi ýanky kanunyna agdalyp geçilýän zatlar döwlet okuwjaýlaryna degişli zatlar. Indi beýleki mesele gaýdyp gelýär. Indi şu gün şu orsetde aýdaly işlejek bolup, indi okuwjaýyny gutarmandyr, ýöne galjak bolup kötenip berenler bar. Indi olara häzirki gün wiza almak meselesi kyn. Siz ýa-ha iş tapmaly, öňkü wizaňyzyň möhürleti gutarmadyk bolmaly, şonu siz diňe uzalyp ýan görnüşde galyp bilýäňiz. Eger siziň wizaňyzyň möhürleti gutaran bolsa, ya pasportyňyzyň möhürleti gutaran bolsa, onda siz haýdan haý ortýedy terk etmeli. Indi ortýedy terk edip bilmeýän kötenip berenler bar. Şolar ýaly ýagdaýda. Ýa-ni bir tanışlamyň biri ortýedy terk edip Türkiýe baryp Türkiýede ýaşamak üçin ýa-da Türkiýanyň üstü bilen Türkmenistana gitmek üçin Şeremetyew aeroportyna barýar. Oň eline Türkiýanyň bileti bar. Türkiýanyň uçurynyň bileti bar. Türkiýe barmak üçin wiza gerek gelýär, Türkmenistan raýatlaryna. Ýöne şonu şol raýaty ýerine gaýtarypdyrlar. Näme üçin? Siz günden Türkmenistana siziň gitmäge hakyňyz bar. Sebäbi siz deport ýagdaýynda diýerler. Hakykatdan hem siz eýem ortýadyň kanunyny bozup gezip beren bolsaňyz, ýan kaýdyşym ýaly wizasyň möhürletini gutaran bolsa, ýa pasportyňyzyň möhürleti gutaran bolsa, siziň Türkiýe gitmäge hakyňyz ýok transit boýunça. Siz günden ortýatdan gön Türkmenistana gitmeli. Indi ýöne Türkmenistana uçar ýok. Şoň üçin siz näme etmeli? Türkmenistanyň ilçihanasyna ýa konsullugyna barmaly, ýörüýte hat almaly. Ýörüýte hat almaly, şoňa egilişik edilmegini biz haýyş edýär, ortýatyň häkimetlerinden haýyş edýär, hat bermeli şolar. Ýa-da ýanky şu 6 aý möhlet bilen berilýän ýa dolanuş, ýurduna dolanuş spravka sipirdatda şonu bermeli. Ýöne Türkmenistanyň ortýatdaky, Moskwadaky ilçihanasy, Kazandaky konsullugy şolar ýaly guwanamany beren oken. Esasanam ortýatyň ýanky paýtagtyndaky Moskwadaky ilçihana asla gapyny açanok diýerler. Şo sebäplen adamlar nelegal ýagdaýda, ne resmi ýagdaýda galmaly bolýar. Indi men ortýatyň şol Türkmenistanyň şu ortýatdaky ilçihanasyň diplomatlaryna, işgärlerine ýüzlenýär. Siz iň bolmanda ýanky guwanamany, ýanky spravkany bermelisiz. Üstüne hatam berseňiz, adamçylyk edip hat berseňiz, hatam ulyş edýäňiz. O hatda siz näme görkezmeli? Türkmenistana häzirki wagt ortýatdan ýeterlik derejede ýolagçy uçurlarynyň ýoklugy, şolaň sanynyň çäkliligi sebäpli Türkmenistanyň raýatlaryna egilişik etmeňizi haýyş edýän diýilen ýaly siz bir haýyşnama ýazmaly. Heme ortýatyň daşary işler ministrligine ýazmaly şolar ýaly haýyş. Hemem şolar ýaly haty möhür bilen ilçihanaň möhüri bilen biziň raýatlarymyzyň eline bermeli. Ondan biziň raýatlarymyzy islendik polisiýa işgär saklan ýagdaýynda şeýle görkezden ýagdaýynda onuň polisiýa işgärlerine de bir bahanat, bir esas bolýar. Biziň raýatlarymyzy goýup bermäge. Bolmasa polisiýa işgärleri saklaýa, olaň eline ne propiska bar, ne olaň eline wiza bar. Ondan olar näme diýer? Olaň borçy näme? Şolar ýaly ne resmi gedip beren daşary raýatlaryny al izolyatora salýarlar, wagtlaýyn tutdawhana salýarlar. Şu ýagdaýam şu kynçylyk çödüp bolýar. Emma Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasy şu meseleni çödme uğruna hiç zat eden okşa barada da ýakyn biziň ortýatda ýaşap beren raýatlarymyzdan biri Gulnawat Tekaýewa
özüniň Facebook saýtyna ýürek paralyjy bir maglumat goýdy 26-njy maýda. Ine bundan bir 3-4 gün bolal. Şu taýda bu Gulya Tekaýewa diýilen aýal bir Moskwada yerleşen Türkmen medeni merkeziniň medeni jemgyýetiniň ýol başçysy. Indi bir näçe ýyl bäri şu Gulya Tekaýewa şu Moskwadaky Türkmen medeni jemgyýetine ýol başçylyk edip gelýär. Bir raýatlanmadyň aladasyny edip gelýän bir sanlyca Türkmen raýaty, Türkmenistanda bir denan. Öz hakykatynda şu gün kun orsiýetiň raýaty, ýöne Türkmenistanda dogulun. Indi şu geçen güýden başlap biziň şu Türk orsiýetde galan raýatlanmady Türkmenistana uğratmak üçin ılgap beren aýal şu. Şuňa sag bolsun aýtmaly, şuňa minnetdarlyk bildirmeli biz. Şular ýaly adam başga ýok, dogrusyny aýtsak. Ine maksat bayram şu maksat bayram Sapan Radowa şolarga ılgap berişiň uğrunda şu zatlaryň uğrunda ýöne şu gurgullar şu meselen çözüp bilen oklar. Näme şuň ýene de bilaňam baryp kakyan gapysy Türkmenistanyň ilçehanasynyň gapysy. Olaram hiç zat şöden ok. Asla şu gün kugun ýene de pandemiýany bahanalap, ine şoň Gulya Tekaýewaň ýanky maglumatyna göre şu ilçehana hiç bir raýaty kabul eden okdy. Ýene de şu pandemiýa salgylany. O pandemiýaň ýa düzgünleri ýatyrly, o çäklendirmeler ýatyrly. Orsiýetdäki ilçehana daşary ýurt ilçehanalary dol güýjünde işläp otyr. Diňe Türkmenistanyň ilçehanasy işläp. Ýene pandemiýa salgylanyp diýe, ýok biz raýatlary kabul edem dokdyk, gapydan asla raýatlar göýberen oklar. Gulya Tekaýewa bar bitiriljek zady näme? Şol resmi edaralara ýüzdenmi? Indi ýakyn şu bu hatda ýürek paralyjy diýmegiň sebäbi näme? Gulya Tekaýewa şu taýda şol Sahyr-Wadynyňky migrasiýa merkezinde saklanýan 77 tane Türkmenistanyň raýatynyň ýanyna baryp gaýdypdyr. Şu taýda da şolaryň ýagdaýyny beýan edýär. Şu taýda diýär şolaryň içinde oturanyň içinde 2 ýyl bäri oturanlar bar diýär şu 77 tane raýatynyň içinde. 2 ýyl bäri. Olam ýan kaýdyşymy diýäli propiska düzgünlük bodup tutulanlar. Olar hakykatdan düzgünü bodanlar. Käbirler aýdýan näme üçin näme orsiýetiň häkimiýetleri egilişik edýän. Egilişik etdiler olar. Mundan oda. Soňky 2 ýylyň dowamynda. Şu ýöne şo döwürde de adamlar propiska durmaly. Propiska durmaly şonda da sen. Ya da sen düzgün orsiýetiň kanuny bodansyň. Indi bular deportasiýa görnüşinde. Indi şolaryň ýylynyň 2 ýyl bäri adam baran ok ilçehanadan. 2 ýyl bäri. Oturanyň ýylynyň adam baran ok. Ýene bir zady belli ýa Gulya Tekaýewa. Şu diýany arada diýä orada bayram boldy bolýan. Goňşy ýurtlaryň ilçehanalarynyň diplomatlary bardylar diýeni Täjikistanyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň diplomatlary, ilçehanalarynyň işgärleri baryp şu taýda öz raýatlarynyň ýylynyň hem hüdürkere mertip, iyimi tertip, hem o taýda bir çay içişlik gurnap, şo ýanky merkezde izolýatoryň öz bir gedilýän ýeri bar diýe meýdançaky, şol izolýatoryň şo merkeziň işgärleri bilen gurulşyp, şolaryň resmiýetlerinden ruhsat alyp, ýörüýte orada bayramyny gurnap, şolaryň garnyny doýurup, şolar bilen oturup gurulşyp adam ýaly şeýdik gaýtdylar diýe. Goňşy respublikaň, goňşy döwletleriň diplomatlary. Emma Türkmenistanyň ilçehanasyndan olaň ýydynyň barmaga beýlede dursun. Nähä jaň edýärler? Ne jaň etseň alýarlar. Adam hatawyny gören oklar diýip. Men näme utandym diýýän Gulya Tekaýewa. Men şol merkeziň işgärlerini, şol migrasiýa gullugynyň işgärleri bilen görüşümde men özüm utandym. Sebäbi olar bizden soraýar diýe. Şo merkeziň işgärleri özleri soraýar diýe. Bir siziň raýatlaryňyz otyra, bilen bir akbalyna, bir adam hökmünde görülmelidir. Näme üçin? Ne ilçehanaňyzdan adamlar gelýär, ne jaň edýär, ne biz jaň edemizde biziň jaňymyz alýar, ya da jaňymyzy alanda da ne biziň diýe hiç bir hajymy ýerine ýetirenler. Bir aýdýar. Bu taýda 2 ýyl bäri siziň raýatyňyz otyra, eýe çykynda uğradyňa diýär. Ýok uçor ýok. Uçor bar, uçor aram gatnap durda ortiýetiň Kazan şäherinden hem aýda ýylla bir uçdy uçor. Ol Moskwa şäherinden hem uçdy aralykda. Urudoy näse bara mümkinçilik bar da. Ýöne diýär şu soňky 2 ýylyň dowamynda diňe bir raýaty uratdylar. Olam diýip öz janyny 2 de kat etjek boldy diýär. Olam biziň şol aktivistimiz bar, şo duroýdyp şaklanylýar. Adat Isakow bar biziň şol
şodur edip şaklanır ya. Birini uğrattılar diye. Başka hiç kimi uradan oklar diye. Uğratacak bolup asla habarım tutan oklar. Olary hatawa bir sana goda salan oklar bir yankı uçar bilen uğradılmaly adamdan. Ene şular ýaly ýagdaý adamlar. Ene şular ýaly ýagdaý. Indi yeni bir zada geňňäle şu guly tekay we şu yerleştiren materialyň aşagyndan kommentariýa ýadan tesir ýadan käbir adamlar soraýarda. Indi şu taýda şu ýer aýatlanmadyň ine şu sahar merkezindäki aýatlanmadyň soraçy şu adamlar. Ine şulaň içinde käbirleri 2 ýyl bäri atýar şu görgüller. Käbirleri bir näçe aý bäri atýar. Hiç ýymit ýok, ýene ýok, bar diýe bir kökösü çygertdim bolyn bir topullar görgüller diýe ýüregim paralanıp diýe ýanlaryna göz ýaşymy oradan sakladym diýe ağlap zordan saklanyp soň daşary çykyp ağladym diýe şu gulya görgüli Gülnabat ýeňemiz. Indi şoň aşagynda kommentariýa ýazýanlar, tesir ýazýanlar aýdýa. O diýe hanniýe Türkmenistanyň diýe o taýdaky Türkmenistanda garyndaşlary bilen nirde? Şo soraw berýär, ýöne koý soraw. Ýöne koý soraw. Türkmenistanyň bilen garyndaşlary nirde diýip soraw berýär. Миром билем мог я говорю. Я не знаю, я родственник, я не знаю, знаю никого, я не знаю никого, я знаю только, что кто-то у них деньги помогает за справки, за посадку на вывозной рейс. Üstüne de näme diye, doğan garyndaşlara bir-birlerden habar tutunup, bir arada duruyan bir kezzaplar var diye, haramzadalar. İlçihanaň adından gelip diye, pul soraýar diye, 60-70 min rubl pul versem, sen adyny sana wasala seni uğradylar, ýalan söýler. Pul töleseňem nähä bilet wa ne uğradýarlar hiç zat. Ýöne pullaram ýok bularyň. Ýöne diýe, ýygynyň şolaň ýygynyň gelip diýe habar tutýan adam kim diýe ýankyar kezzaplar gelýär. Öýlerim ilşahana adından gelýärler diýe. Ina biz ilşahana bilen bizim siwiýadymyz ýa biz ilşahanada tanışlamyz wa şu pulu töleseň biz bilet tap berýär, biz seni uğradýar gelýärler diýe. Görýärmi kimler gelýär? İlçanaň işgärleri gelen okşalan itlere var ya. Şu arada durup peýda görjek haramzadalar var. Olaram hakykatdanam bilet tapyp biljek adamlarmy dälmi olan belli-de. Ol keseden gelip ýöne bir ýanky adamlara oýnap pul alyp beren adamlarmy ýöne şolaň içinde şol pul töläýin ýene-de şonça pully adam ýok diýär. Ýanky gulýan aýdýanlar. Üstesine näme üçin dogan garyndaşlary, Türkmenistanyň dogan garyndaşlary şu oturan adamlar. O kimse bilen birinin kakasıdır, birinin ejesidir, birinin oğludur, gyýzydyr. Ýöne näme üçin Türkmenistanyň içinde şolaň ýakyn dogan garyndaşlary Türkmenistanda goktudur onlar. Näme üçin daşary işler ministrligine baryp goktudur onlar. Hökümetine baryp azar beripdir onlar. Ýok, şu barada hiç bir maglumat ýok. Şu 2 ýyllap şu taýda ne çüýräp ölse-de, iýe çykjak adam ýok, tesin çykarjak adam ýok. O näýli bir ýaly bolýandy? Buňa näýli düşünmeli? Şu çağamydy, kakamydy, ejemidi getirdiğime üçin gahrmanlyk gerek gele, ýöne baraýmala, sen baranyň bilen, sen güýt tutanyň bilen sen türmäge salan oklara. Indi buňa nähil baha bermeli? Ine şulan biziň maňlaýmydyň garalygy. Ýene de gulýan aýdýan bir zady var şu hatynyň içinde, şu görgüli bir zady gowy ýa. Maňa diýe, madama diýe öz iýleşlemizden niýe kine gelýär diýe. Iýgesini sürtýänler var diýe. Sen niýe o geçen ahyrda orsoň diýe bizi basyp alandyň hakynda hiç zat aýdan ok, nämeden ok, gökdepe uruşy barada sen hiç zat diýen ok, eýle-beýle şey dip diýe iýgesini sürtýänler var diýe. Men niýe şolara jogap beresim gelýär diýe. Şo diýe gökdepe galasyny goranlar diýilýänden nesili diýe şugun kugun. Siziň ganyňyzy çygytyr diýe. Siz diýe şugun kugun şol diýe sizi gırgına verip oturan adamdan gurrun ne desiniz gelen nokta diye bundan niye 120 yıl odol, 150 yıl odol bolan wakan gurrun ne desiniz geliyor diye tut diye. Olum doğuray diye. Bulara diye tarih vardı gurrun ettiğin diye. Onun orurlar diye. Emma şugun kugun öl gan niçi oturan öl Türkmenler hakkında gurrun ettiğin birinin sesi çıkmadı. Ödem ne hemen yeni hatınla nokta ya. Yine diýär şu Türkmenistanyň aladasy ne diýenler, bizim diýe Türkmenistanyň göçüp gelen orslamyz diýär. Şonu aýratynlyk tapdyr. Gulnabat tekay we Türkmen. Ýöne diýe
şu Türkmenler şu oturandan aladasını etsinleyip şolara yüz tutsam birinden hiç zat çıkanı. Bolmasa diye Orset'te ne böyle Moskova'da biznes edip verin, telekeçilik edip verin neçe Türkmenler var diye. Başalan pulom var diye. Yine şoları yanına öyle akıtacak bana bir yere gitmedi diye. Şolun birinden ses çıkmadı ne şutaydı rahatlanmadı otur şolara bir kömek öderliyden. Gel bir zat şulayda bir ingolmana çıkış et. İngolmana şolara bir hayır sahavet edip bir bar şolun iyilinden bar. Şolun ala defnedip bir yerde bir blok ya, bir yerde bir hat ya. Bir yere kul yüzden neyden birinden ses çıkmadı diye. Yine şolun ala defnediyen kimler diye? Türkmenistan'dan çıkıp kaydan Orsitli rayatlar, Orslar. Men öz geçen käbir bloklamda da men aýdyp geçipdim. Sowet Soýuzy döwründe men şu Sowet Soýuzynyň dargajak-dargajagynda meni gorkudan zatdan esasy zatdan biri näme boldy? Men geçen kepleşiklerimiň bir kysanda men aýdyp geçipdim. Şol dine dargajak-dargajagynda agdy birlik halyk gereketinde bizim käbir liderlerimiz meselelerini ortaga goýup, "Hawa biz öz milliligimize eýe bolmaly, biz garaşsyz bolmaly. Bizim başımızda Türkmenler oturmaly. Orslan asla garasy görünmeliler. Zat diýip bir milletçilik diýet bilen çykýan adamlar boldy. Men şonda ýaş studentdim. Ýöne men şonu gorkudan zat näme boldy. Men öz tejribemden ýa-ni şo wagt bilýärdim. Men şu işim düşüp bir edara kärhana baramda, işim düşüp edara kärhana baramda men şu Hudaýdan dile edip barýardym. Şu barjak men görjek şu ýol başyym ýa-bir haýtadyr menejer bolsun, kim bolsun, şol adam bir ors bolayman ýa-da ors dilli adam bolayman diýip dile edip barýardym. Näme üçin? Türkmene barsaň, Türkmene işiň düşüp barsaň, şo döwürde ýene ýa senden para aljakdyr, ýa ýüzüňe azgyrylmany hiç satça görýänler, kimsitjekdir. Ýene şu ors bolsa şo taýda, ýene şu işiň bitirýän, saňa rehimdarlyk edýän, ýene bir adajyk adam käçilik häsiýetini görkezýän ors dillilerdi. Tapawdy ýok, ol ermeni bolsun, ya başka biri bolsun, asetin bolsun şo taýda işläp berýän, ya ors bolsun, tapawdy ýok. Ýene şolar bizinkiden Türkmenlen bizden has özlerini bir medeniýetli adam kärçilik alyp barýardylar. Men şu söýdemi, şo döwürde ýaşan raýatlarymyz tasdiklar. Şol raýatlarymyz maňa şu ýalan diýip bilmez. Şu ors dilliler bilen ýene gurulşanyň has amatly. Ondan men şonda pikir edýärdim. Bir Hudaýjan, eger biz häzir şeý dip Orsetden, Sowet Soýuzynyň aýrylyp öz başymda bolmaly bolsak, bizim başymyzdan hem ýol başçylyk etmeli adamlar diňe türkmenler bolmaly bolsa, onda bizim işimiziň gaýtdygydyr diýip bir şonda men howatyrlandım. Ana men şo howatyrlanmam esasy bolup çykdy. Ahyrda biz şeý dip ana bölüp, aýrylyp, garaşsyz bolduk. Biz ana barın gidiňin ha öz döwletiňiz, öz başyňyz özüňiz çaraň diýip Yelsin şo döwürde bizi şeý dip uradyp goýberdi. Orsetiniň döwlet lideri bize bir azar bermeň, biziň öz derdimizi özümizde ýetip diýip şeý dip bizi kowurup goýberdi. Garaşsyzlyk şeý dip bize ýöne boynumyza dakyldy. Alyň howuny gidiň diýildi bize. Hiç kim azar bermedi. Ene öz başyňyzy özüň görüň. Hasede gurup berdik. Tabiat häkimiýeti ýyllaryna şunça okuw jaýlaryny gurup berdik. Zawod fabrikler, demir ýollar, Garawun kanalyny çen dünýäde ýok kanal çekilip berildi. Dünýäde iň uzun kanal, uzun ýa-ni akarsuwly kanaly gurup berdiler bize. Sovet häkimiýeti ýyllarynda. Bütün Sovet Soýuzy bolup gurdular şonu. Türkmenistanyň öz güýçi bilen gurulmady. Bar çıktıcılarını merkezi hökümet şu wagtky Sovet hökümeti çekdi. Şoňa çenli gurup berdiler. Ekrançyk yerlerini döredip berdiler. O bozuk tehnika bilen üpçün etdiler. Şeýdi bine elin hemme da taýýarjak döwlet döredip bide ana barın gidiň diýildi bol näme edildi? Sehel şu wagtyň içinde, bir kyýylyň içinde bar zat weýran edildi. Onu weýran eden kim boldy? Ýene biziň türkmenimiz boldy. Ýene gelip orslar şonu weýran etmedi gaýta. Ors görgülleri biz gaçar ýal etdik. Orsylyk gaçar ýal etdik. Milletçilik edenler boldy, aramçylyk edenler boldy. Şoňa çydaman bir giden orsly spesialistler gaçyp gitdiler. Desine türkmen dilini gurlemeli edip başladılar. Türkmen dilini bilmeli edip başladılar. Hawa indi biz ana öz başdak bolduk. Ana bizim türkmen ýol başlamadı. Ine öz türkmenimiz ýol başlaýar edip başlady. Hawa näme gördük? Gelmeyene hemme şo döwürde dörediler. Ähli okuw jaýlaryny ýapdy diýen ýaly boldy. Alymlar akademiýasyny ýapdy. Milli döwlet sirkini, orkestrany, o milli sungotumyzda şeýle ýapyp çykdy. Ähli sungot nemelerini yaptı. Diňe näme galdy? Diňe bir zat bir döwret edebiýatymyzy ýatyrdy. Diňe
diktatörün öz sunmaty haly, ýa-ni şoň döredijiligi haly başga zat kalmady. Başga zat kalmady. Hemme zat ýumurdy. Olammadan, bilinmeden, sunmatydan ýok etdi. Diňe öz şahsiýet kulturyna gulluk etdirdi. Olar ýazat ýok da. Ine biziň türkmenimiz, ine şuň kuguneminni biz kimden ejirşek ýaty ýene? Ýene biz Orsdan ejirşek ýaty. Käbirlerini gurulsaň, ay hemme zatda Orslar günäkar, hemme zatda Putin günäkar. Olaram näme şine diýe? Ünsi esasy duşmandan sowjak bolup edýän adamlar şolar. Ya şolar düşünüp edýär, ya şolar düşünmän edýär. Esasy duşmandan biz için not ýur, ýok bar günäkar diýe aňyrdakylar Orsetde ne? Orsetde oturýar. Şolar edýär. O näme şolar edýär? Ýollary ýapýan şolarmy? Orslar ýollary ýapýan. Ya pasport bermeýän Orslar mı bize? Ya biziň çağalamyda pul geçirtmeýän Orslar mı? Ya biziň höt haramzada türkmenlermiz şu ýurdun içinde oturan. O barbana enatalar pul goýýany, banka Türkmenistanyň öz bankyna pul goýýar, şo goýulan pulu geçiren oklar. Şo goýulan dolarlar geçiren oklar, şo jagada dolarlary eýýäm şo taýda öz biznesler üçin, şirketler üçin aýlap otyrlar. Bir aýlap garaşyp oturan adamlar var. Çağalaryna dolar geçirdim, nädem puluny geçirdim, 100 dolar goýdum diýip eneleri atalar jaň edýär. Bankam kabul etdim diýen bu hat derýär. Tasdikleme güwäname tamam allyk kabul etdik şu pul diýip. Bir aýdan gowrak wagt geçen tamam gelen okşap. Ödem şoňa hiç ilpät gelişligim ýok. Şu wagtky Orsetde garşy giýirilden sanksiýada şoňa täsir edýän okym. Şo Tinkoff banky diýip bank bar. Şo bank Türkmenistanyň şo banka arkaýyn pul geçirip bolýar şu gün. Ýöne geçirilen pullar gelen ok. Näme üçin? Sebäbi şu jagada dolarlardan çöpläp bular öz bir garaj biznesleri üçin, öz bir pul oranşyklary üçin, öz bir haramzada oýunlar üçin ulanýar. Şondan bir delonşyk ýatap, şondan bir giýirde çalýarlar bular özleri, daşarywda çykarman. Bu halkyň pulu. Şo jagada görgül çağalan 100 dolarlaryny gözlükip otyrlar. Şoňa gözlükip otyrlar. O taýda şolaň ykbaly şoňa baly bolup otyrlar, onuň eklenji şoňa baly bolup otyrlar. Ýok bilen çağalan eklenji bilen, çağalan biziň çağalanmadan ýagdaý bilen bilen asla işi ýok. Şo jagada pulumyzdan elimizden alyp, ýene özleriň öz biznesleri üçin bir haram oýunlar üçin, ulanjak bir zatlar üçin şeýdi bana dolanşykdan çykaran oklar, Türkmenistan içinden çykaran oklar. Sebäp dolar ýetenok, valyuta ýetenok. Näme üçin ýetenok? Niýelik tarp edilýär o gelýän valyutalar? Näme üçin töwda dolanşynyň ýoly goýandyk? Valyuta getirjek bolsaňyz ýurdun bazaryny açyň, daşary töwdalary açyň. Türkmenistanyň öz telekeçilerine ýollary açyň, gidip erkin töwda eder edin. Getir daşary ýurtdan valyuta geler edin. Daşary ýurtlar bilen töwdan ýoly goýun, şoňa ýol açyň. Yo hemme zady hide hemme gysjak, hemme ýurdu izolýasiýa salyjak. Ýurdun içinde daşary ýurt valyutasy geler ýaletjekdäl. Soňam ýurdun içinden görgüli adamlar şeýdip öz çağalaryna pul töläjek bolsalarym onam çykarjakdy. Kim oňa günäkär? Ýene daşary ýurtlar günäkärmi? Ya Orslar günäkärmi? Kimler günäkär? Ýene öz türkmenlerimiz günäkär. Şundan biz boyun almaly adamlar. Boyun almaly. Biziň millet hökmünde ýetip gidip barýar adamlar. Ene statistikany, soňky resmi statistika tereden adamlar. Ene şu ýylyň 25-nji maýynda Türkmenistanyň ýa-ni soňky jaň dawarasy boldy. Gutordy şeýlemenler boldy, gutordy. Ene soňky jaň dawarasyna da ýokary klas okuwçylaryny ýa-ni gutordy 10-njy klas okuwçylaryny gatnaşdyrdylar. Hemem şol 1-nji klasa baran çağalar gatnaşdyrdylar. Ene şondan käbir suratlar. Ine seredin, şu ýyl näçe adam, näçe çağa uçurum mektebe oturupdyr. 80 kimin. Tutuş Türkmenistan boýunça 80 kimin sany ýaş uçurum orta mektebi tamamlapdyr. Biziň gaýdan döwrümizde näçe adam mektebi tamamlaýdy bilýäňizmi? 110-120 miňe golaý adam çağa mektebi tamamlaýdy. Ne şoň statistikasyny görkezipdir. Ine Türkmenistan, Kronika Türkmenistan neşeri seredin. 2020-nji ýylda deňeşdirip görmek üçin mundan 2 ýyl 80 miň çağa tamamlapdyr. Häzirki denem az. Emma 2018-nji ýylda 85 miň, 2017-nji ýylda 85 miň,
2013-nji ýylda 95 000, 2011-nji ýylda 110 000, 2010-njy ýylda 115 000, 2009-njy ýylda da 115 000 uçurum orta mektebi tamamladyr. Beýle diýmek näme? Soňky 12 ýylyň dowamynda 33 000 uçurumyň sany adalypdyr. 33 000. Beýle diýmek näme? 30% kemelipdir. Orta mektebi tamamlayan ýaşlaryň sany 30% kemelipdir. Ýagny 33 000 san kemelipdir. Bu nämen görkezýär? Bu ilat sany ýitip bara kemelip bara ozalama bari 6 milyon ilatymyz. Badilýär ýöne olam hakyky statistika boýunça alanda yalan tanyp sadap edilýärdi. 5 milyonyň köp dälýärdiler. Ýöne indi şo jagada 5 milyonan bular şeydip adalçak nesillenmediň sanyny adalçak. Näme üçin? Durmuş şertleri kynlaşdyrylýar. Durmuş şertleri kynlaşdyrylýar. Şular ýaly agyr şertlerde çağlar eklemeň, öýüň eklemeň şular ýaly hallalla ýagdaýynda adamlar çağa dogrusy gelenok. Nädip çağa eklejek? Olaň akwalyna nädip jogap berjek? Ýurda girip çykmak mümkin näl, çağlaryň okutmak mümkin näl, çağaňa bir iýne gana kadaly bilim bermek mümkin näl. Daşa ýurda okudyp çykaryp okutjak bolan indi o görgülen okuwny töleginiň alada nädip etjek, ýurdyň içinde galanýan puluň olaň tölegine ýetjekmi, olaň eklenjine ýetjekmi? Şu datlary pikir edýän adam bir kadaly raýat ýetişdirmek, bir sagdyn şahsiýet ýetişdirmegiň aladasyny edýän enata çağa dogrusy gelermi? Şular ýaly şertlerde sen sagdyn insany ýetişdirmek saňa mümkinmi? Mümkin näl. Netijede näme bolýar? Şu datlaryň şu kynçylyklaryň özü näme getirýär? Demografik katastrofa getirýär. Demografik katastrofa getirýär. Ölýän adamlar sany dogulýanlardan has köp bolýar. Şuňa da kim sebäp bolup otur? Şuňa da biziň başymyzda oturan türkmenlerimiz sebäp bolup otur. Inni şular ýaly ýanky mesele ýene de ýanky şu izolýatorda oturan şu 77 sany raýatlamyň meselesine gelýär. Şolaň dogon garyndaşlary şolaň aladasyny edilmek. Indi beýliklerden geçdik. Ortaýetde biznes edip beren, Moskwada bir giden gadançykadan beren türkmenlerimiz ýani olara aladasyny edilmek diýeli. Olaňa ýüregi doň diýeli. Olarda adam kärçilik ýok diýeli, insanlyk duýgusy ýok diýeli. Ýöne şolaň günden dogon garyndaşlarynyň insanlyk duýgusy bardyr. Şolaň enelik duýgusy bardyr öz çağasyna bolan, ýa atalyk duýgusy bardyr öz çağasyna bolan. Ya perzentlik duýgusy bardyr öz ejedi kakasy şotada oturgandyr. Şoňa bolan perzentlik duýgusy bolmalydyr. Barıp şoň üçin iň bolmanyny gyýgyrmalydyr, aladasyny etmelidir. Bir ýerde çykyş etmelidir. Çykyş edenler üçin özleriniň türmäge batylmajakdyklaryny bilýändirler. Ya ilçhanada oturan adamlar günden borçy bolupdy, raýatlamynyň aladasy şün oturşalar. Halkymyzyň salgydynyň hasabyna otur. Şolar. Olaryň näme üçin olar adam sanyna görenok, näme üçin ýekçe jaňy rowa görenok. Näme üçin barıp ýöne bir kädejik çay içip şolara göwnlük berip gaýdyp bilenok. Iň bolmanda näme diýär? Bu buğday nanyň bolmasa buğday söýdüň ýokmy diýip türkmeniň bir nakyly bar. Buğday söýdüň ýokmy şotaýak barıp şolara ýöne bir göwnlük berip gaýtmak üçin. Ödem sen borçun bolupdy. Sen ýöne insan bolup etdiňle okşal. Bolýar sen insan näl? Ýöne sen ilçi, ýöne sen diplomat. Sen aýly bolup alyp oturýarsyň. Şol adamlaryň dogon garyndaşlarynyň salgydynyň hasabyna, şolaň dawan adamynyň hasabyna oturýarsyň. Çörek çağalaň ýekläp şapynyň hasabyna. Şo çörek nädip sen bokurdoňdan geçýär? Nädip şo duul çörek bokurdoňdan geçýär? Halkyň dawan adamynyň hasabyna iýip oturan ladyň nädip geçýär? Şo bir adamyň biziň bir raýatymyzyň aladasyny edip bilmeýänmiň, ýekçe telefon rowa bermeýän bolsa. Ine biziň ýagdaýymyz adamlar. Şoň üçin Gulya Tekay baýdy. Men şo Amerikada baramda diýär, özümiň türkmenligime utandym diýär. Şo taýda şol Amerikanyň işgärleriniň maňa berýän soragy. Size näme boldy? Han siziň hökümetiňiz, han siziň ilçehanaňyz näme üçin bu görgüllerden habar tutandok? Bularam adam diýip şo görgülden özleri gözlerine ýaşaýdy. Size näme boldy?
Te olaram görüp dur diye, goňşy ýurtlaryň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Kyrgyzstanyň ilçileri, diplomatlar gelip gidip durur diye, jaňa dişip dururlar diye, alada edip şolary uğradyp otururlar diye, mümkinçilik borluklaryny. Alyňap şolaň alada edip berdi. Soň türkmenlere fere diye. Ala böyle türkmenlere gedip gelýär bolýan bilen halyndan ne kim habar tutýar, ne jaňa diýen bar, ne jaňa diýende bular alýa diye. Ne bir adam şekilli cevap berýär diye. Han bular haçany uğratjak. Han siz bular haçan bular saňa alyp saňa uň dip ýylyna uğratyp başlajak. Yok. Biz işläm yok. Pandemiýa. Covid, ketel diýip bahana tapýarlar. O bütün dünýä ketelden çykdy. Bütün ilçeler o pandemiýa düdügünden çykdylar. Kadar işläp otyrlar. Yok, diňe Türkmenistanyň ilçelerinde işlemediler. Näme üçin? Siz sebäpli adamlar. Sizin günäňiz şu. Sizin güýde garalaryňyz, sizin begaýratlygyňyz. Näme üçin gule tekaýba bar bilýär? Näme üçin biziň ors tilli raýatlanmaly? Şo taýdan çykyp gaýdan olaryň Türkmenistanyň raýatlary däl. Ýöne göbek ganlarynyň türkmen topragyny damany üçin şolar öýlerini türkmen halkynyň öňünde jogap kär diýip, näme üçin şolar ilçana barýarlar? Ketek adamlar şolar. Ýöne Türkmenistany dogrup gaýdypdyrlar. Näme üçin şo ors tilliler barýarlar? Näme üçin biziň şo ors tilli watandaşlarymyz deportasiýon lagery bar, pagor tutup gaýdýarlar? Hani biziň türkmenlerimize näme bolýar? Hani sizin gayratly türkmenleriniz ol Göktepe galasyna gahrymanyň gurrun etmäge gedek gelende. Siz gaty gahrman, dawa etmeli, jenjel etmeli ýerinde gaty gahrman, birek ýetinimäge gedek gelende siz gahrman. Ýöne Türkmenistanyň hökümetine şu haram işgärleriniň ýüzüne gelmekde. Öz hakyňyzy ejeňiň hakynyň hakyny çagaňyň hakyny talap etmekde. Siz begaýrat dünýäde şular ýaly ilat ýok. Şular ýaly janlar ýok adamlar. Bagyşlaň bolup men şey diýmeli bolýar. Öňe aýdyp gelýän janlar hem öz çagatyna, öz enetine gedek gelende şular ýaly hereket edýär. Şolar hem taňa topulýar. Janlaryň çagatyna degijek bolsaň, şol janny howpamandyrsaň şolam topulýar, dişleýär, süsýär, depýär. Siz şona maýdy bileňiz. Siz şona maýdy bileňiz, senin çağalaňda, senin ene taňyda howp alyp talyp duran haramzadalar senin depäňizde otyr. İlçanalarda, koňatylyklarda otyr. Şolar sizin gözüňiziň öňünde otyr. Ondan geň gören bolýaňyz, biz näme üçin, näme üçin ýa bir ýagdaýymyz beýle. Biz ýeje çekýär. Näme üçin biziň gel bize şeýle bolaýmaly? Hawa? Ya biz Hudaý ýuraýdymyka? Ýok, siz Hudaý ýuranok, siz öýdüňiz urduňyz. Hudaýym özüniň aladasyny etmeýän adama kömek edýän näler? Hudaýym ilki seredýändir, Hudaý diýilen bar bolsa, ilki şolam seredýändir. Şu özüniň öz aladasyny ýetjek bolýarmy? Neşeýle konsepsiýadan seredýäňde de Hudaýym ornundan seredýäňde de aladaňy da etmek üçin ilki bir adam özüniň öz aladasyny ýetjek bolmalydyr. Ýöne şeýdi Hudaý diýip oturmalydyr. Adamlar biz millet yok mu ne? Biz devlet yok mu ne? Yetip gidip barýar. Yetip gidip barýar. Sebäbi bizde immunitet özüň goramagy, öz janymyzy halat etmäge bolan immunitet diýýän yetipdir. Näme üçin men onu beýdi bolýan immunitet diýip bolýan? Janlar näme üçin diýri galýar? Bir öýjükli janlaryň derejesindäki janlar näme üçin diýri galýar? Özüni gorap bilýän üçin diýri galýar. Tebigatda eger tarih boýunça alan ýagdaýynda şo jagada janlarlar öýlerini gorap bilmedik bolsalar, ýitip giderdiler. Ýitip giderdiler. Janly dünýä ösmeýärdi. Bir öýjükli janlarlaryň derejesinde şolara immunitet berilen, şolara öýlerini goramagy bolan instinkt berilen. Şol instinktiň netijesinde şo janlarlaryň öýlerini gorap bilendikleri üçin şolar köpelip biripdiler, şolar soňky tehas, kämil ýaşaýyş formalaryna eýe bolup kämilleşip. Şu dünýä, şu elem janly janlar dünýäde emele getdir. Biz şo kanundan çykdyk. Türkmen halky şo kanundan çykdy. Näme üçin? Biz özümizi gorap bilmek instinktini ýitirdik. Ilferin adamlar. Şu janly janlarlaryň dünýäsiniň kanuny, millet özüni goramak instinktini ýitiren ýagdaýynda millet hökmünde ýitýär. Bu janly dünýäň kanuny şoňa da degişli, milletleň ykbalyna da degişli şo kanun.
millet öz canny, özüniň digiri galmak ýagdaýyny üpçün edip bilmese, şol instinktini ýitirse, özüni goramak instinktini ýitirse, gutordy şo janlar görnüşinde şol ýanky görnüş, janlaryň görnüşi ýitdi. Şol özüni gorap bilmedik. Şol janlarlaryň görnüşi organizmde görnüşi ýitipdir tarihte. Özüni gorap bilmedik üçin. Bir dene şolar ýaly millete ögürlük, şugun pul. Ören tanıjy millet taşalar ýa. Şolaň birini biz bolduk gynan takda. Bir de häzir ki şo takdiýe garaşy adamlar. Biz häzir öz aňymyzda, dünýä garaşymyzda ullukan ögürlük amala aşyrmasak, oturup pikirlenip, täzeçe herekete girişmesek, millet hökmünde biz ýitip gidýäs. Sen ol tarihiýatdan bolup döşüňe kakanyň peýdasy ýok. Tarihtaky bolan gahrmançylykdan sana bir jinnigem sana peýdasy ýok. Ol tarihte bolupdyr, tarihte da galypdyr. Sen şugun kim? Şugun sen kim? Şugun sen ýöňe nähil alyp barýan? Şol gahrman atababaňa munasip görnüşinde şoň 2% bir häsiýetini gaýtala bilýärmi? Namasa, wyjdana ara gedek gelende. Ýok, şoň 2%-ni görkezilýär. O bir kasany biz ýaly, on ýaly bir kasany ady gaýgyrýan adamyň on üýtüçip biljek ýagdaýy ýok. Halk derejesinde, millet derejesinde. Ol kollektiwleýin amala aşyrylmaly. Kollektiwleýin görkezilmeli häsiýet ol. Şonu kollektiwleýin halk derejesinde, millet derejesinde bir görkezip bilmesek, bir de ýitip gitmek ykbalyndan gutulma ýok. Ýitip gitmek ykbalyndan. Ödem günden güni gaty uly tiýizlik bilen barýar şo tarafa. Hem millet hökmünde, hem döwlet hökmünde. Milletiň dargan ýagdaýynda döwletem dargaýar. Şoň üçin ýene de bir gezek men şu mesele dolanyp gelýän adamlar. Ýönemene mesele däl şu mesele. Her kim öz derejesinde başlamaly şol. Her kim öz ýerine başlamaly şol. Kim ederka, ola derka, haçan ol başlarka, haçan bu başlarka diýip seretsen gutorýa. Şondan başlanýar. Tragediýa şondan başlanýar. Men näme üçin şonu edemok diýilen soragdan başlamasam, men näme üçin şu hereketi edemok diýip özüň öz ýerinde hereket edip başlamasam, ol hiç sasan kollektiwleýin ýa millet ýa halk derejesinde hereket emele gelmeýär. Ödem ýöne koýja atlan gurrun edip otýar. Özüň goramak derejesinde hereketin gurrun edip otýar men. Goňşuýyň, golamyň, ýadyň beýlekiň hakynda gurrun edemok şol. Sen özüňi öz goramaňa gerek gelende, şonu edip bilmeýäniň üçin gurrun edip otýar. Her bir şahsiýetiň derejesinde şo başlanýar şo hereket. Sen özüň gorap başlataň, sen öz dogon garnaşlaň öňünde jogap berip başlataň, şolary gorap başlataň, ol öz dogon garnaşyny, ol özüni gorap başlata, netijede näme bolýar? Tutuş halk derejesinde biz özümizi gorayan halka urulýar. Her kim özüni gorap bilip başlan ýagdaýyna halk derejesinde biz özümizi goramak derejesine göterilýär. Şoň üçin aýdyp otýan, özüňi gorama, oňoraňa. Öz dogon garnaşyň, kakaňy, ejeňi, jegeňi, bajyňy gorama gor, başara, şolaň hukugyny, şolaň janyny, şolaň howpsuzlygyny. Şoň üçin ol hetiňi çykaryp bile. Umuman şugun köydeki yine de şugun gepleşim üstüne yine de men şo mesele gaýdyp gelip birazajyk side şonu ýatlatjak bolýan. Millet hökmüne ýetip gitmejek bolsak biz şu günden başlap başgaça pikirlenip başgaça hereket edip başlamaly adamlar. Gepleşikleri dinlemäge birazrak munasip hasaplayan bolsaňyz laýyk goýuň, abuna ýazylyň, hemem öz tanışly işlerini dilen gaýrat edip paýlaşyň. Şuňlukça da üns berip dinleýäniz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanışly işlerini bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.